Sual jogap. O nämedir? Şo bolmasa gülkü ýok. Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. O nämedir? Görkü barda renki ýok. Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. Agdy birlik. Şo bolmasa gülkü ýok. Başarşymça jogap bermek borçumdur. Ol mehirdir. Görkü barda renki ýok. Aňlaýşymça jogap bermek borçumdur. Ol kim bolar? İnsanlaryň bilendi. Bilentligi wah, giýjirek bilinni. O nämedir? Bir söz bilen bulanny. Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. Ol enedir. İnsanlaryň bilendi. Bilentligi ölenden soň bilenni. Ol ýürekdir. Bir söz bilen bulanny. Başarşymça jogap bermek borçumdur. O nämedir? Ömür waky ölme ýok. O nämedir? Hemmesini bilme ýok. O nämedir? Dili barda kelle ýok. Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. Ol awraýdyr. Ömür waky ölme ýok. Ol ilmdir. Hemmesini bilme ýok. Ol serhoşdur, dili barda kelle ýok. Başarşymça jogap bermek borçumdur. Ol kim bolar? Arzu bilen yetiler. Bir ay geçip geçmän demiň tutular. O nämedir? Bir söz aýtsaň gutular. Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. Ol gelinler. Arzu bilen yetiler. Käte bir ay geçmän demiň tutular. Ol gowundur. Hoşdy aýtsaň gutular. Başarşymça jogap bermek borçumdur. Ol kim bolar? Sen mehrinden emen zat. Soň tomluk dep emenini gömen zat. O nämedir? Dünýede iň ýaman zat. Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. Şagirt bardyr. Sen mehrinden emen zat. Soň tomluk dep emenini gömen zat. Ol töhmetdir. Dünýäde iň ýaman zat. Saýgarşymça jogap bermek borçumdur. Ol ne haýwan? Adam kimin üşükli? Ol ne insan? Her gün täze eşikli. İçi bedroýdur, daşy gelşikli. Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. Bidawatdır. Adam kimin üşükli? Bürokratdır. Her gün täze eşikli. İçi bedroýdur, daşy gelşikli. Hinlaýşymça jogap bermek borçumdur. Ol kim? Ne ataň, ne ejeň ogly. Awtyar başga birine bagly. Ol kimiň ogluka ya kimiň guly? Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. Biwişler ne ataň, ne ejeň ogly. Ehli erki saçlyk birine bagly. Heme şonuň ogly, hem şonuň guly. Başarşymça jogap bermek borçumdur. Ol kim bolar? İçi dolu garaňky. Käte daşyna da çykar renki. Ol kim bolar? Hem özüňki, hem senki. Şahir bolsaň jogap tapmak borçuňdur. Ol görüpdir. İçi dolu garaňky. Käte daşyna da çykar renki. Ol gyýdyňdyr. Hem özüňki, hem senki. Oýlanşymça jogap tapmak borçumdur. Ol kim bolar? Özü barda ady ýok.
Yönü oli sıylap koyyan zatı yok. Ol kim bolor? Tüssüsü var odu yok. Şahir bolsoň jogap tapmak borçuňdur. Anonimçiň özü barda ady yok. Yönü oli sıylap koyjak zady yok. Kördehiniň tüssüsü kän odu yok. Seljeşimçe jogap bermek borjumdur. Ol ne mihman, golup geçer bir gerek. Onsoň gelmez, çağırsaň da müň gerek. Kim ol däli? Oňa diňe sen gerek. Şahir bolsoň, jogap tapmak borçuňdur. Ol ömürdür. Golup geçer bir gerek. Onsoň gelmez, çağırsaň da müň gerek. Ol aşykdyr. Oňa diňe sen gerek. Aňlaşymça jogap bermek borjumdur. O näme? Gyýl üçin iň gerekli zat. O näme? Dünýäde iň görmekli zat. O nedir? Gözleri garaýanykly zat. Şahir bolsoň, jogap tapmak borçuňdur. Ol uyut. Gyýl üçin iň gerekli zat. Ol edip dünýäde iň görmekli zat. Ol allaw, gözleri garaýanykly zat. Oňurşymça jogap bermek borjumdur. Ol kimdir? Dünýäde iň bagtly oglan. Ol kimdir? Dünýäde iň betbagt dogan. Ol kimdir? Her seher gül bolup doglan. Şahir bolsoň, jogap tapmak borçuňdur. Gyýzy ýoly oglan, iň bagtly oglan. Uýa sansyz bolsa, betbagtdyr dogan. Tämiz gyýyz her seher gül bolup doglar. Düşünşimçe jogap bermek borjumdur. Ol näme? Taňryň hem diline sena. O näme kast etseň ýumrular dünýä. O ne iş? Dünýäde iň elhinç güne. Aşyk bolsoň, jogap tapmak borçuňdur. Ol süýügi, Taňryň diline sena. Süýýäni kast etseň ýumrular dünýä. Süýwe bewit bolmak iň elhinç güne. Öwrenşimçe jogap bermek borjumdur. Bir gyýdyň ışgyny örtenip oda. Süýeniňiz çynmy? Yalanmy ýa-da? Şoňa meňdeş gyýy duşdymy dünýäde? Şahir bolsoň, jogap bermek borçuňdur. Murgapda duşupdym kara gözüne. Lewapda duşupdym güler ýüzüne. Şawatda sataşdym şirin sözüne. Kaspida sataşdym täsin nädine. Paýtagtda sataşdym körpe gyýdyna. Emma bir gowrada tutuş özüne. Sataşmanym habar vermek borjumdur. Iň soňky haýşym etseňiz gaýrat. Erwet zat köpmükä, ýa-da ýagşylat. Şu sowaly çözmek düşen oğan zat, şahir bolsoň, jogap tapmak borçuňdur. Sowal sizden bolsun. Bizden hem gaýrat. Köpdür erwet zatdan ýagşylat. Ýogsa dünýä bir çap bolurdy berbat. Onan şymça jogap bermek borjumdur. Şahirim, bereyin ýene bir sowal. Dünýäde kim köpkä? Erkekmi, ayal? Şonam aýtsaň, başga sowal berjek däl. Şahir bolsoň, jogap tapmak borçuňdur. Bir dana diýipdir. Ayala, ayal. Ayalyň gepini gitýänem ayal. Emma men o sözü gaýtylajak däl. Täzeçiräk jogap tapmak borjumdur. Elgüni ýaýrapdyr şeýle bir gurrun. Erden ayallar merdirek bugün. Çotun kakıp, özün hesaplap görgün.
başbuh bolsaň, jemin tapmak borjuňdur.